Fusilet suresi. Fusilet suresi Mekke dinen sürelerden bolup ol 54 ayattan ibaretdir. Sürenin adı 3. ayatda adılayan, dolu beyan edilen manetini anlayan Fusilet sözünden gelip çıkýar. Sürede peygamberlerin ümmetlerini hak yola çağırayandıkları, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözüdüğü ve Allah'ın birligi barada aýdylýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ha mim. Bu Kur'an Rahman, Mehriban ve Rahim, Rehim şefaatli Allah tarafından indirilendir. Bilyan kavmi için ayetleri Arapça okulmak arkalı dolu beyan edilen kitaptır. Bu kitap cenneti boşlayıcı ve doğdaki duydurucu kitaptır. Emma onların kafirlerin köpsi bundan yüde vurdular. İnne olar hak söze kulak asmazlar. Olar senin bizi çağırayan zatlarına yüreklerimizi yapıp, kulaklarımızda olsa ağırlık var. Bizim ve sizin aramızda perde çekildi. Şoňa görä sen İslam zadyňyz, biz hem İslam zadymyzy edýäris diýdiler. Olara aýt, men hem sizin ýaly bir insan, maňa Hudaýyňyzyň ýeketek Allah'dan habar berilýär. Inni oňa ýüzleniň hem de ondan günäňizi geçilmegini diläň. Allah şärik goşanlaryň hallary harap bolsun. Olar zekat bermeýärler, ahireti inkar edýänler hem şolardyr. Taqiq iman getirip ýaxşy işleri edenler üçin cennet içine tükönüksiz ýaxşylyklar vardır. Olara aýt, taqiq siz ýeri iki günde yaradan inkar edip oňa şärik goşýarsyňyzmy? Ol Allah älemleriň perwerdigaridir. Allah ýerde berk äpet dağlary ýerleşdirdi. Ol ýerde dağlarda bereket hasyl etdi we ýene de ol taqiq 4 günüň içinde 2 gün ýeri yaratdy, 2 gün hem ýeriň berk durmak üçin gadyklar bolan dağlary yaratdy. Yerde isleýänler üçin deň hatardan nagmatlar taýýar etdi. Soň duman bolup duran asmana tarap ýöneldi. Oňa asmana we ýer togalagyny öz isleňiz bilen ýa-da mejburi ýagdaýda gelin diýdi. İkisem öz isleňimiz bilen saňa tabin bolup geldik diýdiler. Şeýdip olar 2 günde 7 gat asman edip beretdi we her bir asmana berilen wezipesini habar berdi. Biz golaýdaky asmany ýartyldyjy çıralar ýyllar bilen bededik. Olary hatardan çıkmaktan gorak bolsun diýdik. Ine bu gudraty güýçli we ähli zady bilýän Allah'ın ýoly goýan işidir. Eger olar ýüze ursalar olara aýt, size Ad we Semud kowmynyň başyna gelen tüweleýi megdeş tüweleýiň bardygyny duýdurýar. Peýgamberler olary öňlerinden we ýyllarinden gelip Allah'dan özgä kulluk ibadet etmäň diýenlerine olar Perwerdigarymyz islan bolsa-da elbette perişteleri uğradardy. Perişteleri uğratmanlyk üçin biz sizden iýerilen zatlary inkar edýäris diýip aýdypdylar. Ad kowmy bolsa ýeriň ýüzünden nähak ýere tekebbirlik etdiler. Olar bizden has güýçli kim marka diýdiler. Ýöne olar özlerini yaradan Allah'ın özlerinden has güýçlüdigini eýsem görmedilermi? Olar biziň ayatlarymyzy, mucizalarymyzy inkar edýärdiler. Şonuň üçin biz hem olara pany dünýäde irswalyk adabyny dadyrmak üçin özleriniň şum diýip hasap edýän günlerini soğuk şemal öwstirdik. Ahiret adaby elbette has ýoguzdyr. Olara goldaw hemayet hem edilmez. Semud kowmuna bolsa dogry ýol görkezdik. Emma olar dogry ýolyň deregine körlügi saýladylar. Olary edýän erwetlikler sebäpli irswa edici azap ýyldyrmy çakdy. Biz iman getirenleri Allah'dan gorkandykları sebäpli halas etdik. Allah'ın düşmanlarynyň dogda hodyna ýakylmak üçin jemlenjek günleri olaryň hemmeti bölünerler. Ahir soňunda ol ýere gelenlerine ulaklary, gözleri we derileri, tenleri eden etmişlerine göre olaryň garşysynda şaýatlyk ederler. Olar derilerine näme üçin garşymyzda şaýatlyk etdiňiz diýerler. Derileri bolsa her bir zady gürledýän Allah bizi hem gürledýär. İlk başta sizi Allah yaratdy. Soň ýene de oňa dolanyp bararsyňyz diýerler. Siz gulaklaryňyzyň, gözleriňiziň, derileriňiziň öz garşyňyzda şaýatlyk etmeginden çekinmeýärdiňiz. Gaýtam edýän işleriňiziň köpsini Allah bilmez öýtdiňiz. Perwerdigaryňyz barada edýän gumanyňyz sizi ýoldan aldyrdy we şeýdip ziýana duçar boldyňyz. Egerde indi çydam edip bilseler, olaryň ýeri dogda hody bolar. Egerde gaýtadan dünýä gaýdyp gelip Allah'y hoşal etmek isteseler hem olaryň islegleri kanagatlandyrylmaz. Biz olaryň başlaryna bir näçe ýaranlary musallat etdik. Bular hem öňlerinde we ýyllarynda näme bar bolsa, hemmesini olara bedat görkezdiler. Özlerinden öň ötüp geçen jyn we insan ümmetlerine berilen azap olar üçin hem hakykata öwrüldi. Elbette olar ziýana duçar bolanlardyr. İnkar edip kafir bolanlar
Olaryň höddesinden gelmegimiz üçin bu Kur'any dinlemän, okulyan wagty galmagal edin diýdiler. Biz ol inkar edýänlere gazaply azaby dadyrar we olara eden işleri sebäpli iň ýowy jezany berer. Ine bu Allah'ın düşmanlarının cezası bolan dogda hodudur. Ayetlerimizi inkar edenlikler sebäpli olara hemişelik mekanları dogdak vardır. Kafirler dogdakda ey Perwerdigarimiz bize azdıran jinleri we insanları bize de görkez. Olara ayaklarımızın astyna salaly. Goý olar hem abraydan gaçanlar bilen deň bolsun diýerler. Taqiq Perwerdigarimiz Allah'dır diýenlerinden soň dogry ýoly dini şeriaty tutanlaryň yanlarına perişteler gelerler. Olara gorkmaň, gamgyn hem bolmaň. Siz wada verilen cennetin hoş habary bilen şatlanyň. Biz dünýäde hem ahiretde hem siziň dostlaryňyzdyr. Günäleri bağışlaýjy we rehim şefaatli Allah'ın fadly kerem bilen ol ýerde siziň göwnüňiziň küýsen ähli zady bardyr. Hem de ol ýerde islam zadyňyz taýardyr diýerler. İnsanlary Allah'ın yoluna çağıryan, yaxşı işler edip, elbette men Müslümanlardandırım diýen kişinin sözünden kimin sözü has bolup biler. Yaxşılık bilen yamanlık hiç haçan deň bolmaz. Sen iň yaxşı yol bilen yamanlygyň öňüni al. Öz araňyzda düşmançylygyňyz bolan bir kişi yamana yaxşılık bilen jogap berendiň üçin belki seniň bilen ýakyn dost bolar. Oňa yaxşılık häsiýetine diňe sabırly kişiler we diňe uly nesibe iki dünýä bagtyna eýe bolanlar yeter. Eger şeytandan gelýän erbet bir duýgy seni dürtýän aldawa salýan bolsa destine Allah sygyn. Taqiq ol ähli zady eşidýändir, bilýändir. Giýje bilen günnüz, gün bilen ay onuň aýatlaryndandyr, barlygynyň alamatlaryndandyr. Egerde diňe Allah ibadet etmek isleýän bolsaňyz günede aýada secde etmäň, olar yaradyp bar eden Allah secde edin. Egerde kafirler Allah secde etmezlik bilen tekebbirlik etseler, bilip goýsunlar. Perwerdigaryň ýanyndaky perişteler giýje günnüz ýerginsiz ýagdaýda oňa hamd sena aýdýarlar. Seniň ýeri gurap ýatan ýagdaýda görmeň hem Allah'ın aýatlaryndandyr, alamatlaryndandyr. Sebäbi biz ýere suwy ygaly ýagdaranmyzda ösümlikler gymyllaşyp gögerip çykýar. Oňa guran ýere jan berýän elbette ölüleri hem direldir. Ol ähli zada güýç ýetirýändir. Ayetlerimiz hakda dogrulukdan daşlaşyp ýalňyş ýola girenler bize gizlindädir. Olardan habardardyr. Dogda hodyna taşlanjak has gowmy ýa-da kıyamet günü dogda hodundan halas bolup anamly ýagdaýda geljek gowmy siz isläniňizi edin. Elbette ol siziň edýän işleriňizi görüp durandyr. Özlerine kitap ýiberilen wagty onu inkar edenler helak bolarlar, azaba duçar bolarlar. Ol Kur'an mübarek bir kitapdyr. Onun öňünden hem ýygynden hem batyl yalan gelmez. Ol hikmet eýesi we aşy köp öwge münasip Allah tarapyndan ýiberilen kitapdyr. Ey Muhammed, sana aýdylanlar senden öň ýaşap geçen peýgamberlere aýdylanlardan başga zat däldir. Taqiq senin Perwerdigaryň ýalkyw eýesi hem de günahkarlara biçak azap berer. Eger biz Kur'any Arap dilinden başka dil bilen beyan etsedik, onda olar Kur'an ayetleri jikmejik beyan edilmeli dälmi näme? Özge dildäki kitaba Araplar nädip düşünsünler diýerdiler. Sen olara onun insanlara dogry ýol görkezýän kitapdygyny we sipadygyny aýt. İman getirmediklerin gulaklaryna agyrlyk, kerlik bolup Kur'an olara ýapykdyr. Goýa olara daşdan gıýgyrlaýan ýaly Kur'anda näme diýilýänini düşünmediler. Kasam bolsun biz Musa kitap Tewraty berdik. Ol hakdy hem düşünşmezlik gapma garşylyk edildi. Eger Perwerdigaryň tarapyndan söz aýdylmadyk bolup hasap kıyamata goýulmadyk bolsady, onda olaryň aralaryna höküm edilerdi, temmileri berilerdi. Olar Kur'an marada hem şek şüphe edýärler. Kim ýaxşy iş etse öz peýdasynadyr. Kim erwet iş etse öz ziýanynadyr. Perwerdigaryňyz bendelere zalymlyk, adalatsyzlyk etmez. Kıyamet sagady güne hakynda alym diňe Allah mahsusdur. Hiç bir miwanyň tohumy ondan biýdin çiğne ýaryp bilmez. Hiç bir ayal hem ondan biýdin hamile bolup göwresindäkini dünýä indirip bilmez. Allah şärik goşanlara hany siziň maňa goşan şärikleriniz birede diýip ýüllenen güni bu arada sana hiç illi saýadymyň ýokdugyny
sana habar berýär diýerler. Öňki ýalwaryp zat isleýän hudaýlary olardan daşdadyr. Ýöne ol Allah şärik goşanlar gaçybatalarynyň ýokdugyny anyk bilerler. İnsan haýyrly zat islemekden hiç açan bidar bolmaz. Emma bedbahtçylyga duçar bolsa welin destine umydyny ýitirip gynanyr. Kasam bolsun, egerde bir kişiniň başyna bedbahtçylyk iýnenden soň biz oňa rahmeti dadyrsak ol bu meniň hakymdy. Kıyamatyň gopjakdygyny inanmaýar. Perwerdigarime dolan barsam hem onun ýanynda meniň üçin ýaşylyklar bardyr diýer. Biz inkar edenlere eden zatlaryny hökmen habar berer we olara agyr adaby dadyrar. İnsana nigmet beren wagtymyz ol bizden ýüze urip kaçmak bilen bolar. Emma oňa bedbahtçylyk gelip besse welin ýalvarmak bilen bolar. Olara aýt, egerde siziň aýdara sözüňiz bar bolsa aýdyň. Kur'anyň Allah tarapyndan iýerlendigine garamazdan siz onu inkar edýän bolsaňyz, onu hakykatdan daşşaşandan beter hak adaşan kim bolup biler? Kur'anyň hakdygy ma'lum bolar ýaly insanlara älemdäki hem de öz beden agzalaryndaky ayetlerimizi, alamatlarymyzy görkezler. Perwerdigaryň hemme zada şaýatlyk hökmüne ýeterlik dälmi? Äge bolun. Olar özleriniň perwerdigaryna gowuşjakdyklaryna şek şüphe edýärler. Ýöne onun ähli zady öz ilmi bilen gurşap alandygyndan habaryňyz bolsun.